Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdeniň esas temalary Türkmenistanyň garaşsyz jurnalist Hudaýberdi Allaşow hemde onuň maşgalasyna Azatlyk Radiosynyň dinleýijilerine edilýän basyşlar Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Ýewropa, Amerikan kärdesi John Kerry'niň gatnaşmagyna geçirilýän maslahata gelmekden saklanmagy. İstanbulda tutulan Türkmenistanly neşe söwdügärler we beýlekler barada boldy. Türkmenawatda Kerimov'un köçesi we heýkel açylýaratly video reportajymyz köp tomaşaçy çekdi. Aşgabatda ýympaşyň ýerine awtodroly gurmagyň planlaşdyrylýanlygy, täze ýylyň öň ýanyna azyk karytlarynyň gymmatlanmagy, Türkmenistanyň Hazarda gurýan emeli adasy barada habarlarymyz bolsa köp gurrundaş, söhbetdeş çeken gepleşikler boldy. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem gepleşigimiziň bu sany adam hukuklarynyň halkara gününe gawat geldi. Türkmenistan bu gede Kerýiliň 10-njy dekabryna belgilenýän halkara adam hukuklary gününi 7 gün öňünden garaşsyz jurnalisti we onuň ejesini nas saklamakda aýplap tutsak etmek. Bir gün öňünden bolsa 500-den gowrak tutsagyň günäsini geçmek bilen garşylady. Elbetde tutsaklar halkara adam hukuklary günü münasip etdiler. Türkmenistanyň 12-njy dekabrda belgilenýän bir taraplyk günü münasip etli bagyşlandy. İkinci tarapdan bu güne geçiş Türkmenistanyň BMG-nyň adam gynalmagyna garşy Görüş komitetine Nowatdaky ýyllyk hasabatyny beren wagtynyň ýygyanyna gawat geldi. Aşgabatyň bu gurumada beren hasabatyndan soň diplomat neşri Türkmenistanyň ýagdaýy orta asyrdaky adam gynamalaryna deňedi. Sebebi BMG-nyň adam gynamalaryna garşy Görüş komiteti Aşgabaty adam hukuklaryna ýygyderli bolmakda, şol sanyna türmede adam zorlamakda we urmakda syýasy ýitirmetmeler daýyplady. Şeýle de bu gurama Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow adam gynamagyň kabul ederlik därligini gep burunsyz tasdiklap jemgyýetçiligiň öňüne beýan etmäge çagyrdy. Halkara uramalar Türkmenistany mundan öň hem adam hukuklaryny hormatlamagy çagyrardylar. Emma bu çagyrışlar hukuk goraýjy Farid Tuhbatulynyň pikirine görä o diýen gowy netije bermedi. Yönünni adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygynyň pikirine görä Aşgabatyň öňüne anyk adamlar hakynda anyk mesele goýuldy. Türkmenistanyň türmede ýetenler barada anyk maglumat bermeli. Это действительно, в принципе, для правозащитников и для потерпевших это очень хорошая новость, потому что до сих пор использовалась со стороны ООН и других международных организаций стандарт. Hakykatdan bu hukuk goraýjylar ýa-da ejir çekenler üçin prinsipde ören gowy täzelik. Sebebi şu wagtda çenli BMG we beýlek halkara guramalar Türkmenistan wawatyny standart proseduralary ulanyp geldiler diýip Tuhbatulyň aýdýar. Mysal üçin BMG-nyň dürlük komitetlerine hökümet 4 ýylda bir gede hasabat bermeli. Häkimetler bu komitetlerde berilýän soraglara ýa jogap bermediler, ýa-da ýurtda kabul edilen kanunlar tanardylar we hiç bir anyk zat aýtmadylar. Никаких статистических данных, ничего властями не приводилось. Statistik maglumatlar bolsa asla getirmediler diýip hukuk goraýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Emma olundy Türkmen häkimetleriniň Türkmen türmelerine ýetenler diýilýänlere näme bolandygyny aýtmaly boljakdygyny, sebebi olaryň öňüne juda anyk soragyň goýulandygyny belleýär. Фактически это один вопрос, то есть показать вот тех, кто пропали в туркменских тюрьмах. Meniň pikirimçe häkimetlere inni gaýsyr bir kanuny ýa däpde surlara salgylanmak ören kyn bolar. Bu halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistan bilen başgaça işleşip bolmajagyny düşünmeginiň netijesi bolsa gerek diýip Tuhbatulyň Azatlyk Radio bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Международное сообщество все-таки осознало, что с властями Туркменистана по-другому разговаривать нельзя. Ma'lum bolşýar halkara adam hukuklary güni BMG-nyň baş assambleýasynyň 1948-nji ýylyň 10-njy dekabryna adam hukuklarynyň ähli zarnamasyny kabul eden gününe bellenilýär. Türkmenistan hem bu zarnamanyň we beýlek halkara konwensiýalarynyň bir toparyny tasdiklanýar. Adam hukuklaryny berza etmek hemmelerin bähwidine, adam hukuklarynyň hormatlanmagy her bir adamyň awadançylygyny, her bir jemgyýetiň durnuklugyny, şeýle de biziň öýdary baglanyşykly dünýämiziň sağlaşygyny ýokarlandyrýar diýip BMG-nyň baş sekretary Ban Ki-moon aýtdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň
Bize gözle bölümüne Azatlyk Radiosu yazıp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, serhessiz repertuarlar guramasy, adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy we beýlekler Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana tutsak edilen habarçysy Hudaýberdi Allah şuň hayal etmezden tutsagdan oşatylmagyny, jurnalistler öz iş sebäpli ýanamagyň we gorkulmagyň besedilmegine çagyrdylar. Halkar güne geçiş guramasy bolsa jurnaliste gollag üçin gyssalyk herekete çagyrýan beýanat çap etdi. Ma'lum bolýar Hudaýberdi Allah şu Türkmen häkimetleri tarapyndan ilgiderli nişana alynan garaşsyz jurnalistleriň sanawyna goşulan soňky jurnalist bolup durýar. Ondan öň Türkmenistanyň jurnalist Soltan Açylowa tapgyrlaýan hüjüme tezewar edildi. Saparmurat Ögödördi, Rahim Esenow, Asrul Bayrew, Harmurat Kılıçdurdy, Osman we Umid Galiyevler, Döwletmurat Ýazguliýew, Röwşen Ýazmuhammedow we beýlekler, Grajdan aktivistleri Gurbanurdy Durduguliýew, Amangelen Şapudokow, Sadyk Durdumuradow, Kakaway Tejenowdagy hökümet ýanamalaryna tezewar edildi. Daha şogully jurnalist Hudaýberdi Allah şuň iş baradaky maglumatlary Hudaýberdi halydan dinläliň. Azatlyk Radiosynyň mekan täşrif lakamy bilen çykyş edýän habarçysy geçen şenbe güni Daşowuzyň Könürgenç şäherine howpsuzlyk gullugy tarapyndan tutsak edilipdi. Türkmen resmileri 27 ýaşly Allaşowy 11 kilogram nas serişdesini saklanlykda günälediler. Emma jurnalistiň ýakynlary bu wakanyň şaýatlary bu aýplamanyň tuslamadygyny, Hudaýberdiň öýünni öz şahsy ulanmagy üçin 20 gramlyk ençeme nas bukçularynyň bolanlygyny aýdýarlar. Azat Ýewropa, Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent, Hudaýberdi Allaşowyň tutsak edilmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistik işi bilen baglanyşdyrýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Dunya Miyatoviç Sişenbe güni ýaýradan beýanatyna Türkmen resmilerine ýüzlenip Allaşowy desini boşatmagy we Türkmenistanyň jurnalistleriň howpsuzlygyny kepil geçmäge çagyrdy. Şeýle-de Sişenbe güni jurnalistleri gorumak boýunça komitet Türkmen häkimetlerini Hudaýberdi Allaşowy azat etmäge we tuslama aýplamalar bilen jurnalisti ýydarlamagy besetmäge çagyrdy. Düýbün New Yorkda ýerleşýän komitetiň direktorynyň ornwasary Robert Mahoney biz Türkmen polisiýasynyň jurnalisti ýenjip, onuň boýnuny toslama günäleri ýükläp, türme basyp bilýänligini düýpli aladalanma bildirýär diýdi. Mahoney, Türkmen häkimetleri Hudaýberdi Allaşowy cezalandyrmak planlaryndan il çekmelidir. Şeýle-de olar ýeketäk günäsi häkimet başyndakylaryň etmişlerini açıp görkezmekden ibaret bolan jurnalistleri ýydarlamagyny bes etmelidir diýip sözüne goşdy. Bu aralykda düýbi Parijde ýerleşýän serhessiz repertuarlar guramasy hem beýanat ýaýradyp, onu Hudaýberdi Allaşowyň tizden tiz we hiç hili şert goýulmazdan tutsaglykdan boşadylmalygyny nygtady. Çarşembe güni ýaýradylan beýanatda gurumanyň Gündogor Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy Johan Bir Hudaýberdi Allaşowyň özüniň jurnalistiki işi üçin tutsak edilenligini, onuň gıynamalary sezewar edilip, etmedik işini zor bilen boýnuna aldyrýandyklaryna, häzir hem onuň uly howpyň bosagyny durýanlygyna şek şüphe ýokdur diýdi. Johan Bir halkara jemgyýetçiligine ýüzlenip Türkmenistanyň garaşsyz jurnalistlere edilýän basyşlaryň öňüni almagy, şeýle-de Türkmen häkimetlerini bu işler üçin jogaby çekmäge çagyrdy. Şol bir wagtda Türkmenistanyň gelip gowuşýan soňky maglumatlary görä, Hudaýberdi Allaşowyň aýaly Ejeş polisiýa tarapyndan ýenjilipdir. Azatlyk Radiosynyň Könürgençdäki howpsuzlyk gulluklarynyň çeşmesiniň biri şenbe güni Ejeşiň uzakly gün polisiýa idarasyna saklananlygyny, Hudaýberdiň tutsaglygy baradaky maglumaty ýaýratmakda günälenip ýenjilendigini gurrun berdi. Gizlinlik şerti bilen söhbetdeş bolan howpsuzlyk işgäri Hudaýberdiň tutsaglykda günde gün aşa gynamalara sezewar edilýändigini hem nygtak geçdi. Ýokarda bellenişi ýaly Azatlyk Radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşow 3 dekabrda tutsak edilipdi. Onuň bilen Allaşowyň ejesi de gözünegiň aňyrsyna atylypdy.
bu wakadan 3 gün öň, ýagny 30-njy noýabrda Azatlyk radiosynyň efirini Hudaýberdiň eşesi Arazmyadowa Gurban Täjiň eýýäm 23 ýyl gowrak wagt bäri pasport alyp bilmeýänligi baradaky interwiu gidipdi. Bundan soň Gurban Täj daýda ýerli howpsuzlyk gullugy tarapyndan Azatlyga näme üçin interwiu berdiň diýip soraga çekilipdi. Şol sorag etmede Gurban Täj daýdanyň dızmaşlykda oglunyň hem Azatlyk radiosyny işleýändigini aýdyndygy barada maglumat gowuşdy. Munyň ýa bilen Gurban Täj daýda hem onuň oglu Hudaýberdi polisiýa tarapyndan tutuk edildi. Polisiýadaky we beýleki çeşmeleriň tasdiklamagyna görä Hudaýberdi Allahowyň boýnuny etmedik işini dakmak üçin onu sütön bilen ýenjipdirler we elektrik togy bilen gynapdyrlar. Allahow Hudaýberdi Azatlyk radiosy bilen oktyabr aýyndan bäri işleşip başlady. Ol daşowuzdaky mejbur paýta kompaniýasy, adyk gytçylygy, aýlyklaryň ençeme wagtlap berilmeýän saklanýanlygy barada maglumatlar taýýarlady. Hormatly dinleýijiler, Hudaýberdi halynyň dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistan gazy, energiýa baý ýurt we daşary ýurtlara hem gaz, elektrik energiýasyny berýär. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä Prezident Berdimuhammedow golaýda General Electric kompaniýasynyň vice-prezidenti bilen nuşup ýurduň elektrik üçinçiligini gowlandyrmak we goňşy ýurtlara iberleýän türkmen energiýasynyň möçberini artdyrmak barada maslahat etdi. Emma yerli synçylar ýurduň welaýatlaryny, owa ýerlerini mektepleri ýylatmaga ýeterlik üns berilmeýändigini aýdýarlar. Kärdeşim gözel bu mesele bilen gazaklanyp yerli synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Şunlar howanyň soğuk döwründe Türkmenistanda mektepler nähili ýylaldyr sistemasy näme esasynda işleýär. Türkmenistanda mekteplerin ýyladyr sistemasynyň ýoly goýulşy bir dürli. Meselem paýtagtdaky mekteplerin käbiriniň ýanyna ýürüýte bir awtonom katenler gurulyp ýyladyr sistemasy özüni ýyladýan awtonom katenler var. Bular mutlu hukmyny görkezmek mümkin. Ondan bir ýurtdaky mekteplerin 40% oragi umumy ýyladyr sistemasyna satylan galan mekteplerde bularyň da bir tebigat ýakylýan peşler oturdular. Mektep administrasiýasy döwlet tarapyndan ýürüýte pul goýberilmese-de enatalan kömegi bilen ýa mugallimlaryň aýlygyndan tutulýan galynýan pul ferişdetiniň maliýe ferişdetiniň hasabyna şol gaz peşlerini satyn alyp her klasy oturdýarlar. Indi meseleniň has bir gözgüýüni ýerlerim bar. Balkan welaýatynyň demir gazygynyňky owalar ine şulowalarda 40 kilodol, 50 kilodol nädilip ýyladyr sistemasy ýoly goýulanmalsa şo köne şowatky düzgünler bilen mudar edýärler. Amanmurat aga, siz takyk owalaryň atlaryny aýdyp biljekmisiňiz? Şeýle owalar kan men öz gözüm bilen gören owalaryň atlaryny tutaýyn. Bular Odol Krasnovodski häzirki Türkmenmaşy etrabynyň ıbyk aglamış owalary. Odolky Gawanzy häzirki Bereket etrabynyň Jamal Kizikýady owalary. Odolky Kızlarwat häzirki Serdar etrabynyň Garayılgyn, 40 ýyllygyn diýip saýalar owasynyňky mektepler. Şulowalara da tebigy gazyň eltilenine 5-6 ýyl boldy. Ýöne mekteplere welin şol tebigy gaz eltilmändir. Gaz eltilmedik mektepler nädip ýylaldylar şunlar. Mektepler bundan 40 ýyl, 50 ýyl bol nä derejede klas aýlary ýyladylan bolsa, şo derejede ýyladylýar. Belki ol 35-40 ýyl bolurkundan belki pes derejededir. Sebäbi owalara tebigy gaz eltilmänke mekteplere ýürüýte sarak eltmeklik gözüňde tutulýar. Meselem plança tonu sarak ýa-da bolmasa plança tonu kömür diýilip, ine mekteplerim şo kömür bilenem sarak bilenem üpsün edilýärdi. Hem de şolaryň ýakyljak peşlerim döwlet tarapyndan mekteplerin klasatowlaryna oturdylýardyna. O waka eltildi diýilip, mektebe gaz näme gerekdi we gaz çekilmändir. Gaz berse owada gaz bar wagty mekteplere odun, kömür bir peşler näme gerekdi we mene o wagtlarda aladasy edilen owanyň bir erkek adamlar, mektebin mugallimleri olar öz işiniň başyndan ýürüýte kireyne maşyn tutup gidip kumdan savak gelýärler.
Ondan da galy berse de häzir ol Türkmenistan'a odun yakılayan peşleri tapmagam ulugullarlar. Bir yerlere zıngılan, bir yerlerde yarsı sürep, yarsı avatlanan peşleri getirip şu klas otolarına otur diýerler. Ýagdaýyna şular bolardy, juda gözgüýni. Mekteplerin şeýle ýagdaýy çağalara nähili täsir ýetirýär? Şeýle ýagdaý mektebe gatnaýan çağalara irmet täsirini ýetirýär. Birinciden soğuk klas otoları çağalar häli şunny diýen ýaly keselleýärler, soğuklaýarlar. Onun galy berse de sanan owalarymyň tas ählisinde diýen ýaly inmerksi saglyk nokotlarym ýok. Bir owa ýeri adamlar bir-birini tanaýarlar, onuň bollumlar zatlarym ýagdaýa görä egilişige diýerler. Atalara bir çağalaryny öýde seredin zat diýerler, hemde çağalary gışegnişikleri bilen oturmagy ruhsat edýärler, başga çykalgalar ýok. Hormatly dinleýijiler, Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hepdäniň jemini dowam etdirýär. Türkmenistan territoriýasy boýunça Angliýanyň iki hissesine goly yer tutýar. Emma bu ýurtda indi uzak ýyllar bäri melle galmak, jaý urunmak, maşgala bolup ýaşamak, mal saklamak, ekin ekmek üçin ölçegli yer edinmek uly mesele bolup durýar. Şol wagtda häkimiýetler her ýyl müňler çadymy mellek ýeriniň berilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetde solýan raýatlaryň tasdiklamagyna görä, yer mellek berilse, munyň ýurtdaky azyk krizisiniň, gytçylygyň aradan aýrylmagyna hem goşandy boljak. Türkmenistan'a kabarçymyz Soltan Açylyw bilen söhbetde solan aharly kärennesi 60 ýaşyndaky Selim ağa öz owalaryny mellege mätäç ýaşlaryň entek azarlygyny aýdýar. Owalarda etraplarda mellek yerlerini bermek barada karar kabul edilen bolsa da şu iş ýola düşmeýäne meňdiýär. Edil şuň kün mellege mätäç hojalyklar köpmi? O da bar, ýaşlar bar entek mellek yerine mätäçlik edýän ýaşlar bar. Näme üçin şu mellek yer paýlanan onu Türkmenistanyň prezidenti ýakynda ýürüýte karar kabul etdi. Ähli welaýatlerde, etraplarda ilata mellek yerini bermek barada karar kabul edildi. Şundan soň näme üçin şu saklanýar, näme sebäpden? Şu barada ilat köpçülik gyzyklanýarmy? Ýa bir de şu berilenlerini dol bilemdäkde, bilýän adam ýok doly paýlan yer diýileni geçdemdägem bilemdägem. Telewizorda ýa aýdylaýan bolanyny bir paýlanýan yer ýok. Şu paýlaýmaga amatly yerler barmy? Aýny o amatly yerler bir ekrançylyk yerler, onu kamera kän yer tutýan yerlerinde aldyrak yerler bar, amatly yerler. Owaň ýakasynda ýa köçeleň uğruna bar, bolmanyna bir 20 hojalyk beýlek töwerek yerleşäjek. Ýöne oňa boşraz çet ýakalaryna yer bar, her kim ýöne öz başdagrak, güýji ýetenrak bolup baryp, ene projektem ýok, beýlekem ýok, olar salynýar. Ýöne projekt ýok, projekt ýerden gaty bir kanagatlanan gaganda oňa. Olay nägdenede. Onun şonu ilat näme de görýär, şonuň şol bermän saklanyp durany, näme üçin şol çykarlan kararym ýerine ýetdi. Bilemler bizni şu bärden welaýatdan çögülmeli, welaýat şonu paýlamaýan kanýasy. O nähili kynçylyklar döretdi, şu maşgalada mellek ýetmezçiligi. Yo mellek bolsa mal saklap bilýän, ekmek bilýän gapyňda. Öz iýjek bolýar, şo hojalyň bolmanyna bir 10 sot mellek bolsa, şoň üçin näme ekeni diýjek bolýar şol hojalyň gyşyn ýadyn. Bolýar da şu satyn alandan näme özüni öňýän da gapysyny sagyr saklap bilýär, goýun saklap bilýär gara. Arda şikaýetlerini şu ýazmaça da ýutup ilat köpçüligi bir şunyň uğruna çykan okmy? Ay ýok, şu mellek yer barada ayaga galýan adam ýok. Her kim garaşyp ýör, berer diýe bererler, ýa netije gelip berläse diýip kän umyt edýän adamlar kän ýoksa. Şu ipoteka jaýlar, şu uzak möhletli, ýeňillikli kreditlen talanýan ipoteka jaýlar owalaňyzda gurulany. Ýok, owamyzda ol gurulanak o ahal uruşyklar gurýarda şu jaýlary. Ýöne biziň owamylar beriljek diýdi, olar berilmedi. Hormatly dinleýijiler, ahally kärennesi Selim ağa bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň etnik azlyklaryň halk döreçiligi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Mälim bolşal golaýdy prezident Berdimuhammedow halk döreçiligi baradaky täze kanuny gol çekdi. Şol wagtda ýurtda etnik azlyklaryň halk döreçiligine berilýän ünsüň Sowet döwründen hem pete gaçanyny aýdylýar. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanrat Türkmenistanyň halk döreçiligi barada kabul edilen täze kanunyny ýurtdaky milli azlyklaryň halk döreçiligini öwrenmek meselesi nähili orun tutýar.
Odalulen ştaýda bir düşündürüş bermeli ýagdaý we bizde sinonimler, ýagny manydaş sözler hukmyny ullanýan millet we halk diýen sözler bar. Ine şular aslında bolyn many taýdan başga manyny düşünjäni aňladýan sözler. Millet bolany ol bir millete aýdal türkmen milletini aňladýar. Halkı başka düşünce, Türkmen halkı diýemizde ol Türkmenistanda ýaşaýan ähli milletler özsün alýar. Dürli milletten bolan ýurt raýatlary Türkmen halkı diýýänmiz bolýar. Indi sowalyňa jogap bereýin. Şu ýylyň 1-nji dekabrynyň güýjüne giren Şahirana halk görüzlüğü hakyndaky kanunyny Türkmen halkynyň düzümine girýän milli azlyklaryň halk görüzlüğü hakynda kelam agyp söz ýok. Aslında bu kanun ulu kanun ol 5 babdan 26 maddeden ibaret. Şeýle arada özüm kanun tarapdan kepillendirilen alada bolyn juda zerur. Bir ayrı milletlerin vekilleri üçün hasam zerur. Ayrı milletler diýenimde men Türkmen halkynyň düzümine girýän Bulç we Kürt milletlerini göz öňünde tutýan, dünýäň en çeme döwletine pytyran umumy sany telim 10 milyona ýetýän bir iki milletin de tarihi watany ýagny öz başda döwleti ýok. Santaýdan Türkmen halkynyň düzümini öňde gorulary eýleýän Bulçlaryň hemde Kürtlerin watanyda Türkmenistan göbekgan damanýerde Türkmenistan şol üçin Türkmenistan döwleti bular babatda ählaladan şol sanlaryň halk görüzlüğini ýygnamak, medeni mirasyny inni kasırlara geçirmek üçin alad etmek bu Türkmen döwletiniň baş aradasy bolmaly. Haýp şeýle zat soňky ýyllarda gitdikçe gowşaýar. Ýoksa Aman Sovet döwründe bu meselede käbir başlangyçlar bardy. Şoňulun bir wagtda da Bulç etnik alygynyň içinden ýetişen kadrlar Aşgabatda gelip ýygnaklara, maslahatlara gatnaşýardy. Indi soňky döwürde şo Bulç etnik alygynyň içinden çykan intelligentler bu işler dowam etdirýär. Şeýle ýagdaý gözüňizde iýilýärmi siziň? Ya metdugatda olar çykyş edip bilýärmi? Elbette metbuatda olaryň çykyşyna gadagallyk bardyr diýip pikir edemok. Ýöne edil Sovet döwründäki ýaly Bulç milletiniň içinden çykan özüniň milli gelip çykşan boýunça Bulç milletine degişli bolan aýry adamlar men gözümilen ok. Esler döwründe ene hut şol adamlaryň aladasy bilen Bulçlaryň halk görüzlüğini ýygnamakda da olaryň milli aýdym saatlaryny jemläp bir folklor toparlaryny döredip olaryň çykyşlaryny radio, telewizioniýa arkaly ýa bolmasa goňşy golum etraplara, welaýetlere edilýän gastrollar arkaly halka ýetirmek giňden orun alyp urapdy. Aýtdy şu Bulçlaryň taýa gurşy diýen ýaly bir taňslary zatları türkmenliň içinde uly meşhurlyk kazanypdy. Indi göräýmäge garaşdyrlyk ýyllaryna şo zatlara uly mümkinçilik dören ýaly. Meselem ähli welaýetde juda kaşan zaýlarda welaýetlaryň ülkäne uranş muzeýleri asylly. Muzeý zaýlarynyň kemi kösti ýok. Ýöne şol muzeýiň içindäki eksponatlar fiýlandyr. Beýleki milli azlyklaryň tarihi medeniyet hakynda gurrun berýän eksponatlaryň bir meňzeşligi azlyk ol bizde Türkmen halkynyň özünem azlyk ol beýleki milli azlyklar wagtynda bolyn edilýän alada hiç illi göz öňüne getirip bolanok ýa-da bolmasa Bulçlary beýlek milli azlyklary ýylysyna bir tanatmakda olaryň taryhyny gelip çykyşyny beýan etmekde diňer Bulç milletinden bolanlar däl, hut Türkmen milletinden bolanlar ýa-da beýleki milletlerden bolanlar ýöne Türkmen halkynyň düzümine girýärler ula alady diýerler. Ýalňyşmasam awtor Izzat Kılıçdarow bolsa gerek. Şol Bulç elinilen portret suraty men häzirem göz öňümde şol Türkmenistanyň şekillenmiş muzeýine şol surat çekilen surat özüniň many mazmuny owdurlygy boýunça juda ähmiýetli sunuş eserdi. Haýt soňky döwürde milli azlyklaryň aradasyny etmek kem-kemden undurup barýar. Gynanyrdy ýagdaý. Hormatly dinleyijiler, ýaz Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jemini geçirip oturýardyk. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senlik hoş, saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.